Dostlar, ähli salam. Siz bilen Aýna Zaryp. Bugünkü videoda iPhone proýektimiz dowam eder. Geçenki videony gören bolsaňyz, şu geçenki videodaky sar iPhone'y satdym 100 euro. Ondan soň iPhone 12 Pro aldım. Arkasy öpdi. Arkasyny zakaz etdim. Bugün noýabryň 20-si bizde. Arkasy gelipdir. Häzir şonu almana barýarsyz bilen. Dostlar, başlamaz. Morgen. Ich habe einen Post. Einmal was abholen und sagen. Ja. Ja, das ist ja eigentlich normal. Ne? Ja, gut, okay. Aber das, wenn ich hier nicht demnächst, ich habe auch alles. So. Ja, da kommt auch keine Unterschrift für einmal. Ah, okay. Hier? Nein, Nein, braucht nicht. Ah, okay, danke, ciao. Danke, ciao. Ciao. Sorry. iPhone 11'den soň bilne bizde iPhone 12 Pro bolupdy, 128 GB. Arkasy döwük. Men pikir etdim diýen aýnasyny çarşarmyydym. Ýok, bärsem döwük eken şutaýdy. Ýani, şutaýsam döwük. Şoň üçin tutuş korpus aldym. Ekran çalşylan, hemme galan, hemme zat işleýär, Face ID, hemme zat işleýär. Diňe şu korpusunda biraz iş var. Yani korpusunu da görelim. Korpusu 35 euro zakaz etdim dostlar. Korpusunu satdym. 350 euro satdym. Alamda 200 euro alypdym. Aýdypdym size başynda video. 200 euro aldymda 35 euro korpusunu aldym. 35 euro. Yani 235 euro düşdü şu telefon bana. 350 de satdym. 115 euro dostlar. Yani arasy gazanan pulum 115 euro. Onda şeýlelik bilen biz umumy gazanan pulumuz iň birinji telefonumuz iPhone 10 50 euro gazandyk. İkinji telefon iPhone 11 sar reňkdäki iPhone 11'miz. Ondan biz 75 euro gazandyk. 125 euro bolýar ikisi bile. Bu ýerde de 115 euro arasynda gazandyk. 240 euro. 240 euro gazandyk we soň yani men bu zatlary işden daşary, esasy işimden daşary edenligim üçin birazajyk
öz pulumy hem ýene goýdum. Öz pulumy goýdum diýänim, telefony köpräk alyp köpräk abarat etmesem, maýaçyny ýa-ni isleýän pulum bolman durmasyn diýip ýene onu sat 350 satanymdan soň biraz üstüne goşup 2 tane telefon aldım. Ine şu ýerden görün, elki alan telefonumdan. iPhone 11 Pro 64'lük hemme dady işläp dur. Diňe batereýany çalışmaly. Yok durun. 220 euro aldım bunu. 350 sataryn diýip esip bolsa umyt edýän bunu. Batereýany täze goýsam bu 11 Pro Max. Biraz ulurak. Bu 64'lük. Bu 256'lık. Bärde bizim görüşmezde ekran nuk hemem batereýany çalışmaly. İkisiniň hem akkumulatory ortaça 70 ýalňyşmasam 73 da 70 bolmaly. İkisiniň hem akkumulatoryny çalışmaly, muny ýene goşmaça ekranam çalışmaly. Buny ýöne men 170 euro aldım plus 20 euro, ýani benzine gidip alyp gelmäne. 2 tane iPhone 190 220 bahasy. Indi ýylyň jemlesek men oktýabryň 10-na başlapdym. Oktýabryň 10-y we ýanwaryň bir neçeni men gazanan pulum iPhone satmak bilen 240 euro bolýar. Indi nesip bolsa maýyň 10 neçeni 1260 euro arasda inşallah gazanmaly. Dostlar, hemem indi men şu YouTube kanalyma her gün yani YouTube kanalyma hepde bir gedek birinji gün yani her birinji gün bir gedek video çıkarmakçı gayret edin dostlar, şunu поддержать edin kanalymy, подписаться edin, komentaryalarda nälik video gelmegini isleýän bolsaňyz, Germaniýa hakynda ýa Ýewropa hakynda nälik video gelmegini isleýän bolsaňyz, şonu ýazyn, hökman men okuyan we şol barada siziň isleýän temaňyz barada video çekerim dostlar. Ondan näme 24-nji ýyla gadam bassyk, hemmäňizi 24-nji ýylyňyz bilen gutlaýan, inşallah maksat muratlaryňyza ýetmeňizi arzu etýän dostlar. 23-nji ýylda meni göreniniz üçin hem de podдержать eden üçin köp sag bolun.